Eşik bar jerde tör bolot. Eger ajal bir jetse, anan adamdın jayı gör bolot. Ildy bar жерden өр bolot. Basa turgan jolуңда darya çalkar göl bolot. Kum biyaban çöl bolot. Harkar jatkan tör bolot. Almaday bolgon başıňa, anan 6000 sana bir gelet. Hazırkısın ay köşer attangan jerin aytıňız. Asker jeýnap kol gurrap, şattangan jerin aytıňız. Kalap alugaýsyň el, oşogo gaza taşdyňız. Beldi beken buduňuz namuz üçin çirenip, anan kılçay bastan turduňuz. Muwaküldün ayzanyň arky terki sunduňuz. Argaçandan bir gaçan atpa kırgız halk üçün, babadan kalgan nark üçün, oşonda kılçay bastan turduňuz. Akkulan ozun burduňuz, arky terkiň alkyntyp, kaýbagy talyp turduňuz. Bettegen jagyn aytyňız, alatolun goýnundan, çetdegen jagyn aytyňız, gödöndögi tüýselken, gekdegen jagyn aytyňız. Ey bütken boýdu çirentken, jekdegen jagyn aytyňız. Bet algandy jok kılıp, tamanga salyp juňgulyp, ana teptegenen aytyňız. Aýlanaýyn janagy, haýkül monozga bulan, hasta turup gep aytyp, atpay jurttun aldynda, anam mınday dep aytyp, yer tanabı tobolot, kuş tanabı bobolot, el tanabı batyry, her tanabı gatyny. Hazırkı sıngan ikke, bir özüň aytgan sözüňe mınday jogap kılıp, aytyp binip gop kılıp, ataňyň görü bugünde saýrap durdy gördüňbü, kızıl tildi biletip, kızı kepti süýletip, abatam jaňşa bele turdy.